Salam, Tanagoldun hormatly müşterileri, gelirler, gyýylar. Bu abzor siz üçin günneljek takynmany rasset gözleýänler üçin eltin. Näme kynanam göz bahalaryny aýdyp geçýän aýlar. 10.000 manat Yerewanyň liti boldy. Günneljek takynmany hatda gowulat gelme geçirmänede görneklice gowjazatlar aýlar. Gerek bolsa boýny bilen komplektden çykýandyr. Boýnam maýarlar. Ine bu görnüşimiz var 2700 manat. Bilen duty däller görnüklice hatda gowjazat. Günneljek takynmany 2700 manat. Bitboşjak model. Ine bu görnüşimiz var. Bu görnüşimiz 2000 manat çykýar. Näçe jatdyrýar şulam eliňde gat ütleşjekde. Ine bu ýa şarikçe görnüşimiz var. İsmi profil. Ýaş gyzlamda da gelinlämde de gat gowja gelşýär şu modelimiz. Monemiz 5500 manat çykýar. Därde bir görnüşimiz var. 5900 manat çykýar. Gat gowja durşda odanjy eliňden aýyrman nakanda da ütlecek batdal. Näçe odan oturýar eliňizde. Ine bärde Chanel görnüşimiz var. Eline de geçirýärler bir Chanel görnüşi. Gat odan model bolup gitýär şu modelimiz 13.000 manat çykýar. Aýty bir gerek bolsa gyýlar arkaň habarlaşyp bilýäňiz. Dastavka hyzmatynyň maýdyr öýe gelip görüp bilýänsiňiz. Bular günneljek takynmana gerek bolan brasletler, ulugramla brasletlerden batyr. Gereňiz bolsa arkaň habarlaşyp bilýäňiz. Dastavka hyzmatynyň maýdyr gelip görüp bilýänsiňiz gyýlar. Sag bolun.